Başy. Biziň o türkmençiligimizde bir düşüm bar. Şo düşüm biziň musulmançylygymyzy beter gowşadygly. O-da näme? Ki türkmen musulmançylykda bişde sogabyň yzynda biz. Etýän işlerimizi sogap diýip edilýär-de. Etýän işlerimiz eger şuny etmesem men günäkär boljak, günä boljak diýen eger düşüm bolsa, ynsan hem sogaba kärräkebat boljak, hem günäkärçilikden ne bar hem beter gaçjak. Şu meselem türkmençilik musulmançylygymyzda şu form bize düşüm beripdir-de, ki kän namaz okymaly, Kän zikr etmeli, kän Kuran okymaly, saňa diýsem başga näme, kän sadaka bermeli, kän falan etmeli, şule bilen Alla ýakynlanmaly. Muň bule bilen Alla ýakynlap bolýanyna hiç gürrüň ýok. Bu bişek hem şular Alla ýakynlatýan zat. Ýöne esl sofuçylyk, esl Alla ýakynlamaklyk Pygamberimiz aýdypdyr. Näme diýipdir? Ittaqil maharim tekun a'budan nas. Haramdan göwräňi çek. Günäden göwräňi çek. Etmeli diýip duran zadyndan göwräňi çek. Abytdyr bende bolarsyň diýipdir. We-de biziň dogry türkmen düşünimizde şu garşy gelip dur. Biziň öz türkmen düşünimizde namaz kän okymalymyka diýýäs-dä biz. Hudaýa ýakynlajak bolsaň. Zikr kän etmelimika diýýäs. Araza kän tutmalymyka diýýäs. Sadaka kän bermelimika diýýäs. Kuran kän okymalymyka diýýäs. Pygamberimiz näme diýýär? Ittaqil maharim. Allanyň etme diýen zatlaryndan gaç. Ýöne günäden el çek diýipdir-de. Günä seň zendigiňden çyksyn, oňam näme bolýar? Sen nafermanydan çykýaň-da. Nafermanydan çykýaň, ozam sen aňrybaş Alla ýakyn bende bolýaň. Emma mutäessifana beýle däl bu wagt. Bu wagt näme etýärler? Aga nafermanyda gezip ýör. Gözi halkyň namähreminiň yzynda. He? Ony munma kulaberdaryň yzynda. Şoňa mezeş bar bethijabyň yzynda. Şoňa mezeş bihijabyň yzynda. Zendigisinde teleke film gözleýär. Zendigisinde telekene bar gulak asýar. Günä bilen gezip ýör, nafermany bilen gezip ýör. Ozam şu bilen başa namazda bar, arazda bar, bir zatda bar. Allah tebarek we taala şu naferman bende görýär. Şeýle dälmi şu? Nafermanydan eger biz çyksak, Ozam o biziň awunjak-döwünjek etýän işlerimiz kän Allah Tagalaň ýanynda erji tapjak. Bir mysal bolsam bolýar şu hakynda. Şu biziň oglanymyz bar. Hanabada biziň her gaýsymyzda. Şu oglan uşak sen şuňa etmeli zatlary aýdypdyrsyň. We etmeli zatlary aýdypdyrsyň. Etmeli diýen zatlaryňy edip, dereýne Olarda etşi ýalak, seň etmeli diýen zatlaryňy edip dursa, gelýäň görýärsiň, eý, äjep bir zat, etmeli diýen zatlaryny edipdir bi. Emma lap ganyň gyzdyryp barýan, ýeňsäň damaryndan tutjak zatlaryny etmeli aýdypdyr. O etmeli diýen zadyňy edipdir. Öýüň daşyndan aýlarsyňmy, aýlanmarsyňmy sen şony, dogmaň geçen. Bu edeniňi-ä edipdirsiň. Bulary näme edipdirsiň sen diýip. Şu Pygamber sallam aýtýany şu, Ittaqil maharim, Allah tebarek we taalaň etme diýen zatlaryndan göwräňi çekmeli. Pes şu taýda musulman doganlarym zendigide günäden el çekmeli. Öz depäňden ta topuňa çenli zendigiň gözlemeli, meň zendigimde näme günä bar? Haýsy bir zat günä bar? Elimden, gulagymdan, gözümden haýsy bir naraty ki, bir zady ki, Allah tebarek we taala bara hem şol narahat etjek bolsa musulman dogan, şondan göwräňi çekseň, şol ynsan näme etjek? Allah aňrybaş ýakynlaşjak.